Hudaý hemmemizi pälimiz harap bolmadan saklasın. Onu päli ütküdi, niyeti harap bollan. Ol Hudaýa allajak bolýar. Allah Azza ve Celle allap bolmarahim. Hudaýa allap boljakmy? Adam yanlış. Indi meselenna yankı iblis, şeytan Hazreti Adam'ın ayağına gelip kakam olsa ve men birini kıçıldaptırın Hudaýjan men bağışla verey diyse bir doğru olacak da adam yanlış ya da şayet de dost olup otyqaňyz birini gülüşdüňiz. Ohum Hudaýjan niyetimde maskara etmek yok, gülüşadyk. Hudaýjan men bağışla diýänsiň. Musulmançylyk da şo. Şayet de tarafa aytýan mollaň bar. Ey dost sen maskara et gülümdäka, bile gülküýümüz tutdy şoňa gülädik. Qyyn murama ha dip. Ýoksa gülüşdiňiz dem ha. Şu aýdýan zatlaň, oşu gorkýan zatlaň musulmançylyk daşy. Allah'ın söýdüğü da şo. Yürekdäki imanyň isteýän zaty şo. Päli doğru da ýöne gülküs tutupdyr da. Hammana mysal aýdýan jowan dostlar, gelin gyz erkekler düşüner ýaly diýýär. Ya bir adam günah ediyor. Yanlış ya. On tövbe ediyor. Estağfurullah canım Hudaýman bilip durup bilişilce günah ediyor. Yanlış ya. Tövbe ediyor. Erti bir gün bazara giriyor yine günah ediyor. Yine akşam yine narahatta. Yine de tövbe ediyor. Yine vaaz nasihat ve ulamalardan eşdiyor. Güne 70 qaytar da tövbaga jay badi. Yine can Hudaýman bağışla diye. Hudaýyň dostu da şo. Emme bir wa günah diye da nämiş kaly başyň meger bir de günah mı diye. Nätdiňiz menne maskaradan çykardyňyz zaman diye öz edýän işin dogry kökezjek bolýar. Bu päli harapda. Muňa diýäler azypdyr diýäler. Ýok, azaşypdyr diýäler. Bir ýoluny ütkötüpdir. Allah'ın gafsyndan beýlesin we zawati. Hudaýşyn büýüripdirmi, büýürmändirmi, şerigatda bamy ýokmy diýip soramalla. Yo öz hawasy bilen gitjek bolýar.